gawun palçyk heýkelleri hembe kölege teatr, kagız kesmek, daş ömek, lagman iýmek, käde oýmak, 1000 ýyllyk halk mirasyny biz gorap saklaýarys. Salam çağılar. Biz 100 ýyllyk ustadlyk miras sapagy taslamasynyň mugallimleri Çaw Bawbaw we Ibawbaw çağılar Tomska okuw mögsümi gutarjak bolýar. Biz size Gansu welaýatynyň halk mirasynyň gadymy sungatlaryny öwrenmäge kömek etdik. Bu Tomska sapagyň iň soňky bölümi Lanjow palçyk heýkelleri barada gurrun bereriz. Gelin bize goşulun. Palçyk heýkeller sessiz bolsa-da tomaşaçylar bilen duýgu alışýar. Olaryň ýüzündäki duýgular arkaly adamlar olaryň içki dünýäsi bilen baglanýar. Lanjow Jichengguan müzeyine gireňde kiçijik bir dünýä giren ýaly duýarsyň. Müňlerçe palçyk heýkel daýhanlar, dağ ýaşaýjylary, Lanjow halkynyň gündelik durmuşy. Olar ýaşaýyşyň durry görnüşlerini görkezýär. Palçyk heýkellere ýakyndan seredeninde ýaşlyk, garylyk, akyllylyk, agyry boýsanç, güýç, emmesi ýüz keşiplerini canly görünýär. Adam bir näçe pursatda ýaşaýyşyň äkli duýgularyny başdan geçirýär. Palçyk heýkeller Hytaýyň iň gadymy halk sungatlarynyň biridir. Ol palçygy esasy material hökmünde ulanyp, ýöneköy işlemek arkaly şekil döredýär. Tebigat, jemgyýet we adam duýgulary bilen baglanyşykly çeper eserler ýüze çykýar. Hytaý palçyk heýkeller esasan iki görnüşlidir. Birincisi wagtxanalarda ýa-da jemgyýetçilik ýerlerine goýulýan uly heýkeller. Olar köplenç dini şekilleri görkezýär. İkincisi kiçijik, elde saklanýan bedek heýkellerdir. Olar adamlar, haýwanlar we durmy görnüşli predmetlerden ibarat bolýar. Palçyk heýkeller dürli sebeplerde dürli stil bilen esýär. Şensi, Henan, Guiyang ýaly ýerleriň öz aýratyn görnüşleri bar. Emma Lanjow palçyk heýkelleri hem aýratyn orna eýleýär. Lanjow palçyk heýkeller diýilende ustad Ýue Yunshan ýatlanýar. Ol Lanjowyň milli mirasynyň dowam etdirjileriniň biridir. Gansu welaýatynyň meşhur senet ustadydyr. Onuň iň meşhur eserleri 36 ýyllyk göçmenler, dağ ýaşaýjylary, Biz keşipler seriyesi. 2008-nji ýylda onuň 36 ýyllyk eseri ýokary baýra galdy. O çağılygyny owa ýerine ulandypdyr. Atasy palçyk sunaty bilen meşgullan, ona bu hünäri öwredipdir. Şeýlelik bilen onu halk sunatyna uly gyzyklanma döräpdir. Onuň eserleri dağ adamlarynyň durmuşy, halk däp desturlary we gündelik ýaşaýyşyndan ilham alýar. Ol real durmuşy çeper taýdan görkezýär. Ulanýar we özgörýär. Şeýlelik bilen heýkeller has jany we manily bolýar. Lanjow palçyk heýkellerine ulanýan palçyk arasynda umy az ýumşak toprakdan taýýarlanýar. Ol bir näçe baskanjakdan geçip ýumşak we çydamly materialy öwürlýär. Goşma çökmünde agaç, bambuk, sim, kagız we beýleki materiallar bulunýar. Palçyk elde şekillendirilip, uğradylyp soň taýýar eser bolýar. Her bir eser Lanjow halkynyň ýaşaýyş durmuşyny we medeniýetini görkezýär. Umuman palçyk heýkeller geçmişde de, häzirki wagtda da öz gymmatyny saklaýar. Çağılar Swidja arkaly Lanjow palçyk heýkellerini ýasamagy öwrendiňiz diýip umyd edýäris. Öýde ene taňyz bilen siňap bilersiňiz. Bu 100 ýyllyk ustadlyk miras sapagy şu ýerde tamamlanýar. Indi sapakda görüşýänçä.